Allah'ın dostlarının birisi diş görüptür. Dişinne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dişinne gelip tataşıptır. Oğlum da aydıptır, ey falani diptir. Şu mahallänizde bir gassap badır diptir. Bir jawan oğlan, şoňa da salam ayt men tarapdan, o şoňa da cennet bilen buşla diptir men tarapdan. Allah'ın dostu awliyaullah okudan türüye naat gaw diş verdi. Peygamber zanı tataştı. Peygamberimiz salami verdi bir gassaba. O şoňa ayt sen cenneti dip buşla deydi. Ertesi basın barıptır yankı gassabın yanına. Jawan oglanmış. Bir boşluğum ma diptir. Yöne can noğan diptir. Boşluğu aydayn welinnani sen yaşayışında näme eden amalyň, näme ýagşylyklaň ma diptir. Peygamberjan seni cennet bilen boşluğa oty diptir. Ol jawan oglan aytmajak bolupdyr. Bir sirrim ba, bir edenişim ba, yöne häzir hiç kim aýdamak diptir. Yok, maňa aýt. Son Peygamberjan dişimde girip sana salam aytdy ve sen cennet bilen boşlady. Näme etmişiň ma dipdir. Ol gassap jawan edirmen gayratly merd oglan ol aýdypdyr. Dogurusy men izdawaj etdim dipdir. Näçe ýyl mundan önce toýum tutdum dipdir. Izdawaj edip zenanamy aldım, öýüme getirdim, gecevelep. Evvelin gecede Hudaý hiç bir musulmany salmasyn, bildim ki zenanam maňa hyýanat edipdir. O şu hyýanatyň üstünde zenanam göwrelmiş. Evvelin gecemiň içinde bildim, zenanam 2 aýlyk, 3 aýlyk göwretinde çahaga zenadan. Geceni daňat ýansa o da ağladı, men ağladım. O da ağladı, men ağladım. O da ağladı, men ağladım. Kän ısrarlar etdi. Ağlandım, istiva etdim, galat etdim. Inne urup barjak däl, etjek işim däl, bilmäpdir. Amma kän pikirlendim, näme etjegim bilmedim. Ola kon musibat, ola kon dertdi. Hudaýa sallam. Zenanama aytdım, ayatçından ükün işlemeden işine hava deydi. Çağa däli 4 aýlyk janyny giripdir, onu sykt edip boljak däl. Bolmasa zanadan galan bolsa bagışlan. Häzir 4 aý ýetmedik, jan girmedik bolsa baýat sykt etmeli. Amma bu çağany gördüm, jan giripmiş. Hiç kimin de habary ýok. Bir men we zenanam bildik şunu. Men rafiqan imra bolmadım. Ey ayallydım, ýürgüdeyli. Öýlenemizden toýdan soňram geden jetjek diýip däni öý çörmede bildirmäni çyk gideyli başga bir owada ýaşaýlydyym. Zenanam elinden tutup, en atam doğun garyndaşym bilen hoşlaşyp 4-5 aýlap men häzir gezmäge gitjek diýip olara bildirmäjik gezmäge gitdik diýipdir. Gelmäge diýakany bir başga bir şäherde ijara edip gulalaşylady oňup 9 aý 9 gün çağan wagty dolup çağa dünýä geldi diýipdir. Gijelikde öýgelip ertir namazda mescide bardım, çağany eltdim mescide. Ahirin nefer mescide girip çağany mescidin eýwanyna goýup içerek girdim diýipdir. Namazda okuýduk. Erti namazdan soňra jemaatdan çykdyk. Hemmemiz mescitten daşary çykdyk. Gördük mescidin eýwanyna bir çağa ýaty ağlap. Ulu jemaat gördüler, biz kimin çağa diýip, bu nerden geldi, näme bolupdyr maňa? Özler gurrun etdiler, hay, bu zanadan bolan bir çağa bolmaly bi, näme etjeklerini bilmäňler, etberk gidapdyrlar meni, ay şeýle bolmaly, näme diýilip gurruna sallylar. Oğlum men özüm merde meydan bolup ortağa çykdym. Ey ağalam, ey dädejan, ey ýaşuly, ey imamjan, muazzin, siz maslahat bilseňiz, şu neresi çağada günah ýok. Näme deden ne bolsa näme edipdir, ýene bir edipdir. Şu çağany maňa beriň, men özüm kefalatyny boýun alýan diýdim. Çağany alyp gitdim öýüne.
öz çağam ýalyk edipdi ulaltdım. Hiç kime de bildiren nädirin. Häzir ola çellin aýdamak, şu gün seň islaharyň bilen Peýgamber zanyň sowga salamyň getirdin. Peýgamber zanyň guşdugyny berdiň, şu sebäpli saňa aýdyp berýänlikdir. Ey musulman oğullar, yaxşılığa yaxşılık her kiminin işidir. Yamanlığa yaxşılık her kişinin işidir diye Türkmen. Merde meydan şol adam. Gördün zenanan çınnan tövbe edip ökünüşte asan özü näzir şol atlara barallygyny bilenok. Ay dualapdyrlamy, jadylapdyrlamy, asan näme bolanlygyny bilenok. Be asra fesadyň içinde mubtala bolan günahından tövbe edip sen ne günahsyň. Allah ulatın geçecek bolandan sonra. Sen onun ayıbını ört, Allah senin ayıbını örter inşallah. Bir dünya senden bagat müşkülatlanan zadıdır. İnşallah öz zinanan bilen bagat mihru muhabbetler arağında köfeldir inşallah. Hudaý Taala hemmemize sağlık, salamet, af ve afiyet versin. Vaktimiz kamilen dolup bir ki edafi üstünden geçti. Ol bidirek muzahimin gurruna galli. Ol deyyusun, ol binamusun. Ol bi gayratın ki gelip bir hanavadan sizredäni dargamagyna sebäp bolýa. İnşallah Taala yeni bir fursatlarda yürüýtilip ol betbaxtyňda gurrunlaryny bu dünýede o dünýede görjek rahatlaryny inşallah aýdyp da eşitirer. Hudaý tawfygyny bersin inşallah. Hudaý Taala hemmemize saglyk, salamet, af we afiyet bersin. Hudaý Taala emniyet, parahatçylyk, abadançylykdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý ikillemizin soňuny berip de bir ýylymyzyň deslawy rahmet we bereket bolşy ýaly ýylyň ahyryna we hemme ýyllarymyz şeýle rahmet we bereket bolsun inşallah. Hudaý merizlere şafa berip gözli ýallaryna kuwat bersin. Hudaý ýanky ýaly hanawadalar ki bu dünýä bu zamanyňda ýani bidirek musibatlaryna giriftar bolupdyr. Hudaý olara tawfyk we hidayet bersin. Her haýsy maslahat bolsa Hudaý şoňa tawfyk bersin inşallah. Hemmemiz bir elham, üç kul Allah okuýaýlyň, geçen arwah taýýabalara bagşadap okuýaryň. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin elhamdülillah. Ezi cemaatler duadan önce bir iki bildiriş başına aýdaýly. Elhamdülillah Aqla Şäheristanyna Dil Nokta Pori Encümen İslami Me'raj zähmet çekip beren